Salam eli hormatly adamlar. Garaşsyz baky bir tarap ýurdumyzdaky täzelikler hemem habarlar bilen tanıştyrýan Watan Habarlary gepleşigimize başlaýas. Şugun hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow Milli Geňeşiň Mejlisiniň başlygynyň, Ministrler Kabinetiniň başlygynyň käbir ornbasarlarynyň, Aşgabat şäheriniň hemem welaýetleriniň häkimleriniň gatnaşmagyna sany ulgamar kıly nowatdaky iş maslahaty geçirdi. İş maslahatyna ýurdumyzyň sebitlerini hemem paýtatymyzy durmuş ykysady taýdan ösürmek, möhümlen O.Hojanyzow işleriniň ýerine ýetirilşi, paýtatymyzda awadançylyk we döwrewaplaşdyryş işleriniň alınıp barylyşy, şeýlede öňde boljak şanly teneleri münasip derejede garşylamak bilen bağlanşykly meselelere garaldy. Tanly ulgamar kalyga geçirilýän iş maslahatyny açyp, hormatly prezidentimiz ilki bilen Milli Geňeşiň Mejlisiniň başlygy Mehmedowany güni aratnaşyga çagyrdy. Mehmedowa döwlet başlarymyzyň iýligderli tagallaty netijesinde ýurdumyzda halkara hyzmatdaşlygynyň öz üçin tez derejesine çykanlygyny belläp, Milli Geňeşiň Mejlisinde dünýä döwletleriniň parlamentleri bilen özara gatnaşyklary ýoly goýmak we ösürmek orny derul işleriň alınıp barýanyny aýtdy. Şoňla baglykda Milli Geňeşiň Mejlisiniň wekiliýeti garaşly döwletleriň arkalaşygyna gatnaşdy, döwletleriň parlamentary assambleýasynyň 53-nji mejlisine gatnaşdy. Russiýa Federasiýasyna bolan saparyň dowamyna Türkmenistanyň bitarap döwlet hökümine köp taraply hyzmatdaşlygy ýoly goýmak, netijeli gatnaşyklary ösürmek üçin ähli derul mümkinçilikleri döredýäni barada aýdyldy. Bellenşýäli dünýäde paragatçylygy, howpsuzlygy we durnukly ykdysady ösüşi öpüşün etmäge münasip goşant goşmak we bu urda alınıp barýan umumy adamzat ähmiýetli işleriň netijeli häzete eý bolmagyny gazanmak meselelerine garaşsyz bitarap ýurdumyzyň goşandy ulydyr. Şoňla baglykda dünýä hojulyk gatnaşyklaryna goşulmak, häzirki zamanyň gösen tejribesini sany ulgamy öýleşdirmek meselelerine mühim ähmiýet berilýär. Şeýleki Milli Geňeşiň Mejlisiniň başlygy diýip bolan dost toganlyk gatnaşyklarynyň mundan meýlekde ösürmegine ýardam berjek parlamentary forumly Türkmenistany geçirmek bilen bagly pikir alşmalaryň bolanyny habar berdi. Şeýleki Milli Geňeşiň Mejlisiniň ýol başçysynyň habar berýäli, taýly goraşlygymyna durmuşa geçirilýän döwrewap işleri, bu ýurda gazanýan netijeleri we milli liderimiziň ýol başçylygyna umumy adamzat ähmiýetli ýöňe sürilýän başlangyçlary bütün dünýä taýly goraş guramasy tarapyndan ýokary baha berildi. Hormatly prezidenti we Türkmenistanyň bitarap döwlet hökümine ähli gyzyklanma bildirýän ýurtlar, şol sany awraýly halkara guramalar bilen ýoly goýulýan hyzmatdaşlygyň parlamentary gatnaşyklarynyň ösürmegine uly ähmiýet berýänini aýtdy. Döwlet başlarymyz munyň üçin ýurdumyzda ähli zerul mümkinçilikleriň döredilýänini öňe Şonuň bilen baglykda döwlet başlarymyz Türkmenistanyň Milli Geňeşiň Mejlisinde parlamentary gatnaşyklaryny mundan meýlekde ösürmek, kanun çykaryjyk işiniň ýöňde bar tejribesini ornaşdyrmak we milli ykdysadyetimiziň dürli gurlaryna gazanýan üstünlikleri, ýetilen sepkitleri, şol wagtyň özünde toplanan oňyn tejribäni dünýä jemgyýetçiligine ýaymak meselelerine mühim ähmiýet berilmeligini belledi. Milli liderimiz parlamentary forumynyň Türkmenistanyň geçirilmegi barada teklifi makullap, bu çäreňiň guramaçyk işlerini talablaryk ýoly goýmagyň zerurdygyny öňe hemde bu babatda bir näçe maslahatlar berdi. Tanly ulgamar kalyga geçirilýän iş maslahatyna soňra hormatly prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornbasary Pürçökowy we Aşgabat şäheriniň häkimi Gannemowy güni aratnaşyga çagyrdy. Vice-premier Pürçökow gödäwçi edýän düzümlerini häzirki döwürde alınıp barýan işleriň ýagdaýy, döwlet başlarymyzyň uly beren tarjyklarynyň ýerine ýetirişi barada hatabat berdi. Şeýleken paýtagtymyzda halkara bitaraplyk gününe hemde täze il bayramyna taýýarlyk görüşi barada hatabat berildi. Hormatly prezidentimiz hatabat dinläp, häzirki döwürde ýurdumyzda alınıp barýan gurulşyk işleriniň diýip günlerini ýoklandyrmak, olaryň bellenlen möhletlerde ulanmaga berilmegini we gurulşykda ýokary hil derejesiniň üpsün edilmegini, ýurdumyzda hemde paýtagtymyzda elektrik energiýasynyň büýüklenşdirildigini ýoly goýmak meselelerini bir gödäwçilikde saklamak babatda anyk taşyklar berdi. Aşgabat şäheriniň häkimi Gannemow şu günler paýtagtymyzyň arasaçylyk we awadançylyk derejesini ýokarlandyrmak, ýöňde boljak şanly senleri, şol sanyna halkara bitaraplyk gününi we täze il bayramyny münasip derejede garşylamak we giň göçerli meden çäreleri guramak boýunça alınıp barýan işler barada hatabat berdi. Hormatly prezidentimiz hatabat dinläp, Aşgabady mundan meýlekde ösürmek boýunça wezipler çözmäge oýlanjykly, onuň ösüşiniň geljekki urlaryny nazara alyp toplumlaryň ýetasa çemilişilmeligini belledi. Şunda medeni çäreleriň ýokary guramaçyk derejesi üpsün edilmeliler diýip döwlet başçylygy aýtdy we bu babatda häkime bir näçe tawşyklar berdi.
Hormat prezidentime de vice-premieri hem de häkime ýüzlenip, täze il münasibetli geçirilýän bayramçyk dabarlaryna häzirki zaman aşyklanýan ulgamyň täsil usullaryň we döwrebap terişdeleriň netijeli ulanmagy şeýillikde bizik işleriniň döwrüň tarapyna laýyk derejede gurulmagy bilen baglanyşly meselleri hemme taraplan we häzirki zamanyň oňun tejribesi asynda çemeleşmegi tapşyrdy. Soňra sanly markal geçirilýän iş maslahaty Ministrler Kabinetiniň O.Hojaniyazow toplumna gödäwçi diýen ornmasary Urad Geldiýewiň hemde ýurdumyzyň wilayatläriniň häkimleriniň gatnaşmagyna dowam etdi. Hormat prezidentimiz ilki bilen Akyl wilayatynyň häkimi Gurbanowa söz berdi. Häkim häzirki döwürde wilayatda alınıp bolýan işleriň ýagdaýy, mewsimlerin owagajylyk işlerini talaba laýyk geçirmek boýunça görülýän çäreler, şeýlekim wilayatyň ilatynyň durmuş üçinçiligini ýygyderli ýokalanmak ornuna ýaýdanlandyrylan giňmeçeli işler barada hadabat berdi. Wilayatyň ekrançyk meýdanlaryna, aýratynda güýlük bogdy ekran ýerlerde agretiýan kadra laýyk derejede ýygyk işleri alınıp bolýar. Şol wagtyň özünde hormat prezidentimiziň taşygyna laýyklykda ýerleriň hasyllygyny artdyrmak, ýer we suw serişdelerini netijeli peýdalanmak meselelerine mühim ähmiýet berilýär. Bellenşäli welaýatyň etraplaryna ýerleri täze ýylyň ýadekşine ýokary derejede taýýarlamak, owazok teňkelerini abatlamak işlerini çaltandyrmak meselelerine üren jogapkärçilikli we hemme taraplaryň etapda çemelişilýär. Atawatyň çäklerine şeýlekim wilayatda gurulşylyp bolýan diskalardaky işleriň ýagdaýy we olaryň dipkinlerini güýçlendirmek ornuna geçirilýän toplumlaryň çäreler barada aýdyldy. Şonuň ýaly ýurdumyzda giňden bellenilýän halkara bitaraplyk güni we täze il bayram münasibetli meýilleşdirilen çäreleriň şatlyk şoğuna beslenme ornuna zerur tagallalaryň edilýäni barada aýdyldy. Sanly markal geçirilýän iş maslahatyna hormat prezidentimiz şol bir wagtda Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary Mehmedowany güni aratnaşyga çağırdy. Vice-premier öňde boljak şanly senleri münasip derejede garşylamak boýunça ýaýbandyrylan giňmeçeli taýýarlyk işleri halkara bitaraplyk günüň we täze il bayramynyň medeni maksatnamalary barada hadabat berdi. Hormat prezidentimiz we vice-premier hemde wilayatlariň häkimlerine ýüzlenip, halkara bitaraplyk günü münasibetli meýilleşdirilen çäreleriň ýokary guramaçyk derejesiniň üpçün edilmeligine öňsüçekdi. Şeýlekem döwlet başlarymyz wilayatlaryň türkmeniň agoý binalarynyň öňündäki meýdançada bilent başly täze il arçalaryny oturdup, onuň çäklerine bayramçyk dabarlaryny münasip derejede guramagy tapşyrdy. Hemmeleriň süýüp we tabarsyzlyk bilen garşylaýan täze il bayramy şatlykly wakalara, ýatda galyjy pursatlara beslenmelidir. Aýratynda hormat prezidentimiz bayramçyk çärelerine ýüzüp gelýän ýaş nesiller üçin degişli medeni maksatnamanyň taýýarlanmalygyny belläp, täze il bayramynyň geçirilýän meýdançasynyň bizik aýratynlyklaryna, olaryň aşyklanyş ulgamyna mühim ähmiýet berilmeligini aýtdy. Bu wagtda degişli ol başlara bir näçe anyk görkezmeler berdi. Soňra Balkan wilayatynyň häkimi Atakallew wilayatyň ekrançyk meýdanlaryna alınıp bolýan işleriň ýagdaýy, aýratynda mewsimlerin owagajylyk işlerini guramaçykly geçirmek ornuna ýaýdanlandyrylan giňmeçeli işler barada hadabat berdi. Agaltynyň soňky hanasyna çenli ýetkisi ýygna almak ornuna zerur işler geçirilýär. Şeýlekem paýta hazyrynyň talaba laýyk saklanmagyna, onuň paýta rasalaýjy kärhanalaryna ýokary hili gaýtadan işlenmegine mühim ähmiýet berilýär. Şonuň ýaly ýurdumyzda azyk üçinçiligine hata pogtalandyrmak, ilaty zerur önümler bilen doly üçin etmek, güýlük yer almany, göýek we beýleki kinleri belirlenen möhletlerde ýygna almak işleri dowam edýär. Şeýlekem häkim wilayaty durmuşyk taýdan ösdirmek, o milli maksatnamasyndan gelip çykan wezipeleri üstünlikli ýerine ýetirmek ornuna amala aşyrylýan işler hormat prezidentimiziň taýşygyna laýyklykda şu ýyl üçin meýilleşdirilen ähli işleri öýüd wagtyny we ýokary hili berja etmek ornuna edilýän tagallar barada hadabat berdi. Şonuň ýaly häkim halkara bitaraplyk günü we täze il bayramyny ajaýyp dehmet sowgatlar bilen garşylamak ornuna görülýän çäreler barada hadabat berdi. Soňra Daşoğlu wilayatynyň häkimi Nazar Muradow wilayatyň gowçuly meýdanlaryna paýta hazyryny soňky hanasyna çenli ýetkisi ýygna almak ornuna alınıp bolýan işler barada hadabat berdi. Şeýlekem gaýtdan işleýän kärhanalaryň büýükdensiz işine ýoly goýmak häzirki döwrüň mühim wezipesi bolup durýar. Şol wagtyň özünde güýlük bogdaýy agretiýan kadra laýyk derejede ýygyk etmek, beýleki mewsimlerin owagajylyk işlerini talaba laýyk alyp barmak meselelerine mühim ähmiýet berilýär. Şonuň bilen baglykda daýhan ykras bilen ýetişdirilen şalynyň, ýer almanyň hemde beýleki owagajylyk kinleriniň bereketli hasylyny doly ýygna almak boýunça geçirilýän çäreler barada hadabat berildi. Şeýlede geljek ýylyň hasylynyň düýbüni tutmak boýunça işleriň geçirilişi, ähli owagajylyk teňkelerini we gurallaryny abatlap, ekiş mewsimine doly taýýarlamak işleriniň talaba laýyk alınıp barýany barada aýdyldy.
häkim getip gelýän halkara bitaraplyk güni hemde täze bayram münasibetli meýilleşdirilen şäherleriň medeni maksatnamasyny degişdirde taýýarlamak boýunça ugurdaş düzümler bilen alınıp balýan bilelikdäki işler barada hem hatabat berdi. Tanrı markaly geçirilýän iş maslahaty soňra Liwap vilayatynyň häkimi Amangilliýewiň hatabaty bilen dowam etdi. Häkim şu günler vilayatda alınıp balýan işleriň ýagdaýy, meýdanlarda galan paýta hasylyny doly ýygna almak, şeýlekem güýlük bodoý edilýän ýerdäki talaba laýyk ýola goýmak ornuna ýaýlandyrylan giň göçerli işler barada hatabat berdi. Bellinşýäli güýlük bugdaýy agraten kadra laýyklykda ýygyk etmek işler bilen bir hatarda ýurdumyzda azyk üçinçiligini hassa pogtarandyrmak hemde halkymyzy zerur öňümler bilen bolelin üçin etmek maksadyna ýetişdirilen güýlük ýeralmany hemde beýleki obagçylyk öňümlerini ýygnamak işleri dowam edýär. Şeýlekem Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzy 2019-2025-nji ýyllarda durmuşyk ykdysadyň ösdürmegiň maksatnamasynyň hemde o milli maksatnamasynyň çäklerini şu ýyl üçin kesgitlenen meýilnamalaryň ýerine ýetirişi barada hatabat berildi. Häkim örümçük we durmuş medeni maksatly desgalaryň urulşyk tepkilerini artdyrmak boýunça işleriň baş hakynda hem hatabat berdi. Şol desgalarda işler ähli bildirilýän talaplary nazara almak bilen geçirilýär. Halkara bitaraplyk gününe taýýarlyk görmek hemde täze bayramyny münasip garşylamak boýunça geçirilýän işler barada hem hatabat berildi. Soňra Mar vilayatynyň häkimi Anaverdiýew şu günler mögüzimliň obagçylyk işleriniň alınıp baryşy, şol sanda goýuçy meýdanlaryna paýtany ýetkisi ýygnamak hemde paýta rasylaýjy kärhanyň işini talaba laýyk guramak, güýlük bugdaýy degişli derejede ýygyk etmek boýunça ýaýlandyrylan giň göçerli şäherler barada hatabat berdi. Şeýlekem häkim vilayatyň ilatynyň azyk öňümlerine bolan isleglerini doly kanagatlandyrmak maksady bilen ýeralmanyň we beýleki göýe wekilleriň asylyny ýygna almak boýunça görülýän şäherler barada aýtdy. Şonuň bilen baglykda geljek ýylyň hasylynyň düýbüni tutmak işlerine möhüm ähmiýet berilýär. O milli maksatnamasyna kesgitlenen wezipeleri üstünlikli durumşa geçirmek, dürli maksatly desgalaryň we binalaryň urulşyk işleriniň diýiplerini ýokalanamak ornuna zerur işler geçirilýär. Häkim vilayatyň ähli günjeklerini halkara bitaraplyk gününe hemde täze bayramyna görülýän taýýarlyk işleriniň ýaýlandyrylandyryny barada hem hatabat berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Uradgilliýew ýurdumyzda dowam edýän mögüzimliň obagçylyk işleriniň barşy bugdaýyň bol hasylyny ösdürip ýetişdirmek we azyk üçinçiligini hassa pogtarandyrmak boýunça döwlet başlarymyzyň ozal beren tarjyklaryny ýerine ýetirmek ornuna alınıp balýan giň göçerli işler barada hatabat berdi. Vice-premier häzirki wagtda ýurdumynyň goýuçy meýdanlaryna galan hasyly ýetkisi ýygna almak işleriniň dowam edýänini aýtdy. Şu gün içinde 1.269.838 tonna paýta ýygnalyp, bellenlen meýilnama 101.159 göterim berji aýdyldy. Şeýlekem vilayatlarda ödülen mümkinçilikleriň netijesinde şu günler ýurdumyz boýunça tapşyrylan paýta hasyl üçin daýhanlar bilen gazaplaşyk işler geçirilýär. Şonuň ýaly ýurdumyzda azyk üçinçiligini pogtarandyrmak maksady bilen güýlükli göýe wekiller ýygnamak, olary sowajy ammarlarda taklamak we ilatymyza ýetirmek babatda zerur işler alınıp barýar. Mundan başga da täze ýylyň hasylynyň düýbüni tutmak, ýerleri we obagçylyk teňkelerini ýekiş mögüzimine taýýarlamak boýunça toplumlaryň çäreler durmuşa geçirilýär. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, o senaga toplumyna, şol sanda ýurdumyzyň vilayatlaryna alınıp balýan işleriň döwrüň tarabyna laýyk derejede ýola goýulmalygyny, ýurdumyzda ýaýlandyrylan düýpli özgertmeleriň üstünlikli durmuşa geçirilmegine hemme taraply esasy çemilişilmeligini bellädi. Şonuň bilen baglykda hormatly prezidentime de ekrançyk işleriniň öýe watyny we ýokary killi agraten kadra laýyk derejede alınıp balmanyň zerurdygyny çekip, geljek ýylyň hasylynyň düýbüni tutmak işlerine ýokary derejede taýýarlyk görmegi taşyrdy. Şeýlekem döwlet başlarymyzy ýurdumyzyň ähli ýerlerine tapşyrylan paýta hasyl üçin gazaplaşyklaryň öýe watyny we doly geçirmek bilen baglanyşly meseleleriň ünis merkezinde saklanmalygyny bellädi we bu babatda vice-premier hemde vilayatlaryň häkimlerine anyk görkezmeler berdi. Hormatly prezidentime de geljek ýylyň hasylynyň düýbüni tutmak işlerine hemme taraplaryň taýýarlyk görülmeligini belläp, ýerleriň obagçylyk teňkeleriniň taýýarlyk derejesine möhüm ähmiýet bermegi taşyrdy. Ýekiş mögüzimde taýýarlyk işleriniň ýokary guramaçyk derejesine üçinçirilmegi we mögüzime hemme taraplaryň taýýarlykly geçilmegi geljekki bol hasylyň möhüm şert bolup durýar. Güýlük ýeralmanyň we beýleki azykly ekinleriň hasylyny ýetkisi ýygna almak, bazarlarda azyk bolşugyny pogtarandyrmak meselelerining wajyp dönen çekip, döwlet başlarymyz şany senleri münasip garşylamak üçin zerur tagallalaryň edilmeligini we ilatyň dürli göýek we beýleki öňümleri bolan isleglerining kanagatlandyrylmagy üçin degişli işleriň alınıp barmalygyny bellädi.
Hormat prezidentimiz yurdumuzy durumçy ykdysadydan ösürmek, o milli maksatnamasynyň gelip çykan wezipeleri üstünlikli ýerine getirmek, şeýle hem wilayatlerde tamamlanyp barýan ýyl üçin meýleşdirilen ähli şäherleri öz wagtyna we ýokary ýyly berja etmek üçin ähli wirus şäherleri görmek taşyrdy. Döwlet başlarymyň belleşýäli dürli maksatly disgalaryň gurulşyklarynyň belirlenen möhletlerde tamamlanmagy, olarda ýokary hil derejesinde üpsün edilmegi bilen baglanyşyk meseleleri mühim ähmiýet berilmelidir. Tanly ýol markaly geçirilen iş masagyny tamamlap, hormat prezidentimiz oň gatnaşanlara bir jan saglyk, maşgala abadançylygyny, ata watanymyzyň rawaçlygynyň, halkymyzyň bagtyar durmuşynyň bäkbetine alyp barýan işlerine uly üstünlikleri arzu etdi. Şoň hormatly prezidentimiz Gurban Berdimuhammedow Lukoil açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetiniň ýolbaşçysy Wagit Aylykperowy kabul etdi. İşe göre hyzmatdaşyň häzirki ýagdaýyny we geljeki mümkinçiliklerini ara alyp maslahatlaşmaga döredilen mümkinçilik üçin hormatly prezidentimize hoşalygyny beýan edip, ýolbaşçy diýen iri neft kompaniýasynyň ýurdumyz bilen özara bähfet hyzmatdaşlygy giňeltmäge ýokary derejede gyzyklanma bildirýäniňi tasdiklady. Hormatly prezidentimiz Lukoil açyk görnüşli paýdary jemgyýetiniň ýolbaşçysyna minnetdarlyk bildirip, bitarap Türkmenistanyň daşa ýurtly, şol sanyna Russiýaly hyzmatdaşlar bilen netijeli gatnaşyklary ösürmäge hemişe açyklygyny bellädi. Ulewadorod serişlerini öndürýän dünýäde iri döwletleriň biri bolan biziň ýurdumyz ýalňyş energetik golgamyna umumy awadançylyň bähfitlerine kybaap gelýän netijeli halkary hyzmatdaşlygyny ösürmek orna irilerini çykşy diýip milli liderimiz belledi. Duşuň başyna iki taraplyň hyzmatdaşyň mühim orlary hemde geljegi barada pikir alşyly. Türkmenistanyň irilerli durumçy geçirýän toplumlaryň energetik strategiýasy bir hyzmatdaşlygy okunly ösürmek üçin giň mümkinçilikler açýar. Maýa goýmaýyşyny höwetlendirmek, daşa ýurtly hyzmatdaşlar bilen birlikde iri düzümliň taslamalary amala aşyrmak, türkmen energiýa terişlerini dünýä bazaryna çykarmagyň ýollaryny diversifikasiýalaşdyrmak ileri tutulýan wezipeleriň hataryny görkezildi. Hazar teptiniň ulewadorod serişlerini özleşdirmek meseleleri giňişleýin ara alyp maslahatlaşyldy. Şunda hukuk kadalaryna hemde birik-biriň bähfitlerine hormat goýmak görelgelerine esaslanýan alaraçykly halkary hyzmatdaşlygynyň ýoly goýulmagy mühim şert bolup durýar. İşe göre Türkmenistanyň alyp barýan işler barada hatabat berdi. Döwlet başlarymyz Lukoil açyk görnüşli paýdary jemgyýeti bilen ýöňden gelýän netijeli hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny kanagatlanmalyny belläp, biziň ýurdumyzyň bu puwdagy innovasiýa häsiýetli ekologiýa taýdan arasa tehnologiýalaryň we almy teýen köçüň iň soňky kanallarını ornaşdyrmaga uly gyzyklanma bildirýänini belledi. İşe göre hormatly prezidentimiz Lukoil açyk görnüşli paýdary jemgyýetiniň häzirki wagtda ýurdumyzda alyp barýan işleri hemde hazır giňişligini täze bilelikdäki taslamalary durumça geçirmek boýunça taýýarlanan teklipler bilen tanıştyryp, Russiýaly hyzmatdaşlaryň Türkmenistanda amala aşyrýan giňerimli puwdaklaryň maksatnamalara işen gatnaşmagy maksat edinýänliklerini tasdiklady. Geljeguli Türkmen bazaryna döredilen amatly maýa goýma ýagdaýynyň hemde kemale getirilen ygtybarly hukuk binýadynyň ulewadorod ýataklarynyň özleşdirilmegine, orduş düzümleriň gurulşygyna maýa goýma terişlerini goýmak üçin ygtybarly kepil bolup durýanyny bellenildi. Işe göre ýolbaşçy diýen kompaniýasynyň geljekde de öz üstlerine alan borçnamalarynyň ýerine getirilmegine üren jogapkärli çemberçekliklerini ananyrdy. Duşuň ahyrynda hormatly prezidentimiz we mehman birek-birege hoşnýetli arzulary beýan edip, iki taraplyň hyzmatdaşyň ýödary bähfitli uzak möhletli esasy üstünlikli dowam etjekdigine anan bildirdiler. Duşukdan soň işe bir habarçamyda şeýle görünmerdi. Häzirki wagtda biziň kompaniýamyz halkara bazaryna, şol sanyna Türkmenistanyna giňerimli işler alyp barýar. Siziň ýurdunuzda maýa goýumlar üçin ygtybarly hukuk binýady hemde işegilik üçin ýüren amaty şertler döredilipdir. Duşuň başyna çuňur hormatlanýan prezident kompaniýamyzyň işlerini hata işleňleşdirmek meseleleri boýunça biziň öňümizde mühim wezipeler goýdy. Biziň maýa goýum terişlerimiz ilkinji nowatda neft we gaz, ulewadorod terişlerini daşarky bazarlara iýermek ulgamyna gönükdirilenler. Türkmenistanda amala aşyrýan giňerimli maksatnamalara goşundymyz goşmaga çalyşjakdygymyzda hemde biziň alyjak taslamalary üstünlikle amala aşyrmak üçin ähli tagallarlarymyzy gaýgyrmajakdygymyzdan anyrýar. Sag bolun. Şoň paýtatymyzdaky eşewur merkezli Garaw mehmanhanasyny ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň 15-nji sammitiniň netijelerine bagyşlanan maslahat geçirildi. Türkmenistanyň daşary işler ministrliginiň guramagyna geçirilen maslahaty ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň baş sekretary şeýle-de ykdysady hyzmatdaşlyk guramasyna agda döwletliň Türkmenistanyň elçihanalarynyň hem başga da bir näçe ýurtlaryň elçihanalarynyň awraýly halkary guramalaryň Türkmenistanyň wekilhanalarynyň ýolbaşçylary hem wekiller gatnaşdylar.
Maslahatın başını şu yılın 28 noyabrına Iqtisadi Hyzmatdaşlyk Guramasynyň Aşgabatda geçirilen 15-nji sammitiniň çäklerine bu halkara guramasynyň agzay ýurtlarynyň käbir wekilleriniň ýürütdi sylaglary münasip bolanyny barada aýdyldy. Bellenşýäli sammitin kabul eden çözgütlerine laýyklykda Türkmenistanyň Iqtisadi Hyzmatdaşlyk Guramasynyň ýokary sylagyna münasip bolan wekili sylaglamak dabarasy bu ýerde gurulan maslahatyň ähmiýetini hasam artdyrdy. Tarih, medeniýet, edebiýat we şekilleniş sunugy ugry boýunça Türkmenistanyň Ilmler Akademiýasynyň magtumly adynaky Dil, Edebiýat we Milli Golýazmalar Institutynyň baş ilmi işgäri doktor Ýazgylç Uradgylyjew Iqtisady Hyzmatdaşlyk Guramasynyň ýürütdi sylagyna münasip boldy. Ýürütdi sylag dabarly ýagdaýda goşurly. Sylaga münasip bolan ýyleşmez özüniň alyp barýan ilmi işlerine we bu ugurda çeken zähmetine berilen ýokary bahy üçin hoşallyk bildirdi. Hormatly prezidentimiziň ýolbaşçylygyna, durmuşyň ähli urlaryny, şol hana ilmda, bilimde hem ägirt uly işlere manaşyrly. Türkmenistan hoş niyetli dasar siýasaty bilen emişlik bir taraplyk derejesine ýa boldy. Dünýä döwletleri bilen, halkara guramalar bilen, ykdysady hyzmatdaşlyk guramasy bilen gatnaşyklary ýoly goýdy hem putulandyrýar. Şu ýyl Türkmenistan ykdysady hyzmatdaşlyk guramasyna başlyklyk etdi. Hormatly prezidentimiziň başlyklyk etmegine bu guramanyň 15-nji sammiti Aşgabatda ýokary derejede geçdi. Sewitiň döwletleriniň hyzmatdaşlygynyň köp uğurlary boýunça möhüm kararlar kabul edildi. Ykdysady hyzmatdaşlyk guramasyna ilmiň dörli uğurlary boýunça bayraklar döredilip, şu ýyl gurama giriyen her döwletden bir adama şu bayraklar bermek barada hödürlendi. Men bu bayraga magtumly adynaky Dil, Edebiýat we Milli Golýazmalar Institutynyň şeýle ýurdumyzyň ilmi jemgyçiliginiň tutuş hemmetine berilen ýokary baha diýip düşünýär. Institutda türkmen halkynyň taryhyna, taryhy medeni edebi mirasyna degişli akademik golýazmalar toplanyp öwrenilýär. Häzirki zaman türkmen diline terjime edilip çap edilýär. Ve işlerin göz başında duran hormatly prezidentimizin janynda boldum, işlerim rowaj boldum. Sylagyny şeýlem hemmäňe de taňry ýalkady. Soňra Iqtisady Hyzmatdaşlyk Guramasynyň 15-nji sammitiniň netijelerine bagyşlanan maslahat öz işini dowam etdi. Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornbasary, Daşary işler ministri paýtatymyzda geçirilen halkara forumynyň jemleri barada aýdyp, oň ähli ugurlary bilen bir hatarda medeni insan perör ulgumlardaky gatnaşyklary ösdürmekde we medeniýet, edebiýat we şekilleniş sunugy boýunça dörejilik işgärleriniň çeken zähmetini howslandirmekde möhüm ähmiýetiniň bolanyny aýryty nykdy. Şeýle-de Iqtisady Hyzmatdaşlyk Guramasynyň 15-nji sammitini halkara ähmiýetli möhüm desgalan şolsany Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjisiniň we Türkmenistan, Awganistan, Pakistan elektrik geçirji ulgamyň gurulşygynyň sewitiň ýurtlary üçin bäkildi taslamalar bolup durýanyny belenildi. Çykyşlarda bellenşýäli Iqtisady Hyzmatdaşlyk Guramasynyň 15-nji sammitine medeniýet, bilim, ilim, syýahatçylyk, sport ugurlary, şeýle-de ulug üstaşyr geçiligleri we bu ugurlar boýunça ýoly goýulan gatnaşyklaryň ähmiýeti barada aýdyldy. Ma'lum bolşýaly ýurdumyzda hormatly prezidentimiziň tagyllaty netijesinde ulug üstaşyr geçiligleriniň işiniň ösdürilmegine gün gün watar kimim demin gazy günörte ulug ugurlary boýunça halkara ähmiýetli ýolun gurulşynyň depkinlerini artdyrmak we olaň ýokary halkara ülüňlerini dowlaýyp gelmegini öpüşün etmek boýunça toplumlaryň işler alınıp berilýär. Maslahatyň dowamyna Ykdysady Hyzmatdaşlyk Guramasynyň baş sekretary Husraw Naziri Aşgabatda geçirilen halkara sammitiniň Ykdysady Hyzmatdaşlyk Guramasynyň esaslandyrylan gününe geçirilmegine çuňur manynyň bardygyny bellidi. Munyň özi bu sammitiň taryhy ähmiýetini has artdyrdy. Şeýle-de belent mertebeli mehman Türkmenistanyň başlyklyk etmegine Ykdysady Hyzmatdaşlyk Guramasynyň 15-nji sammitiniň ýokary guramaçylyk derejesiniň öpüşün edilendigi oň ören üstünlükli geçirilenigi üçin Türkmen tarapyna, hususan hormatly prezidentimize hoşallyk sözlerini aýtdy. Ýurtlaryň arasyndaky hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň işleňleşdirilmeginiň sebäpde bolşýaly tutuş dünýäde parahatçylygyň durnukly ötüşiň we howpsuzlygyň öpüşün edilmegine aýratyn ähmiýetli nykdy. Şunun bilen baýlykda sammitiň dowamyna halkara derejesinde möhüm ähmiýeti bolan bir näçe çözgütler we jemleji resmi namalar kabul edildi. Olarda beýan edilýän ýurtlaryň hemmesi halkara gatnaşyklarynyň ösdürilmegine, dünýä ýurtlarynyň halklarynyň awadançylygynyň we bagtyar durmuşynyň öpçün edilmegine göndükdirligini Ykdysady Hyzmatdaşlyk Guramasynyň baş sekretary aýratyn bellidi. Особо хочу выразить слова огромной благодарности
президенту Туркменистана, его превосходительству Гурбангули Бердымухамедову за его постоянную поддержку и дальновидное руководство, направленное на достижение целей организации и продвижение регионального сотрудничества между странами-членами. Спасибо. Sonra Azerbaycan Respublikasynyň Türkmenistanaky işleri wagtlyň analylan wekili ilki bilen hormatly prezidentimizi hemde ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň samitiniň üstünlükli geçirmegine gatnaşanlary bu forumyň netijelik häsiýete eýe bolmagy bilen tüýsürekden utlady. Munyň özi Türkmenistanyň ýeri halkara forumlaryny geçirmekde oňyn tejribe we toplanyny aýan edýär. Azerbayjana Türkmenistanyň gazanýan üstünlüklerine ýurdun ähli ugurlar boýunça ýeten derejesine ulugdyklanma bilen fin edilýär. Hemde ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň 15-nji samitiniň Aşgabatda geçirilmegi bilen biz bu ýerde bolup ajaýyp türkmen paýtagtynyň gözelliklerini finlemäge mümkinçilik töredi. Şeýlede Türkmenistanyň ulug üstü geçerlilerini içeňleşdirmek üçin bar bolan mümkinçiliklerini sewitin ýurtlarynyň peýdalanmaklaryna gönükdirilýänligi bizi hasa begenler ýa-da ilçi belledi. Şeýlede diplomat netijeli işlemek hemde hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny çuňlaşdyrmak ugruna Türkmenistana äger türlü mümkinçilikleri hemde oňun şertlarynyň döredilýänligini belledi. Hemde munyň üçin hormatly prezidentimize hoşalyk sözlerini aýtdy. Я хотел бы особо поблагодарить президента Туркменистана, высокоуважаемого Гурбангулу Маликулиевича, за искренние поздравительные слова президента Азербайджанской Республики в связи с восстановлением территориальной целостности Азербайджана. Благодарю за внимание. Спасибо. Sonra Iran Islam Respublikasynyň Türkmenistanaky adatan naşary we dowluk ýaly ilçisi çykyşynyň dowamyna ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň 15-nji samitiniň üstünlükli geçenligini bellep, oň dowamyna kabul edilen çözgütleriň ykdysady hyzmatdaşlyk guramasyna agza ýurtlaryň arasyndaky hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň hemme taraplaryň üstünlüğine kuwwatly itergi berjekdigini anamillerdi. Belirli ýaly ýurtlaryň arasyndaky hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň üstünlüğine diplomatik wekilhanalary möhüm orun ýeşil bolturýar. Türkmenistanyň bir taraplyk derejesine esasanýan parahatçylyk feýüjlükde hemde hoşnetli goňşulyk siýasaty sebitde ykdysady ösüşiň berkidilmegine, howpsuzlygyň üçin edilmegine giň ýol açýar. Şeýlede ilçi öz ýurdunyň ygtybaly hyzmatdaşlygynda geljegi uly bazary bolan Türkmenistan bilen ähli ugurlar boýunça netijeli gatnaşyklar ösdürmäge ulugdyklanma bildirýäni aýtdy. Şunun bilen baglykda diplomat ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň 15-nji samitiniň netijeli işi uguruna zerur şertleriň üçin edileni üçin hormatly prezidentimize hoşalyk sözlerini aýdyp, onda kabul edilen çözgütleriň öňe sürülen başlangyçlaryň üstünlükli amala aşylmagy üçin öz tarapyndan zerur tagallar etjekdigini ananyrdy. Mas'uliyet jadid muvaffaq boş. Sonra Qazaqstan Respublikasynyň Türkmenistanaky adatda naşary we dowluk ýaly ilçisine söz berildi. Uly çykyşynda Qazaqstan bilen Türkmenistany umumy taryhyň, däp desturlaryň, medeniýetiň baglanyşdyrýanyny bellep, her iki döwürde iki ýurdun arasynda ýolga goýulan gatnaşyklaryň hil taýdan täze derejä çykandygyny aýtdy. Ýokary guramaçylyk derejesine geçirilen ykdysady hyzmatdaşlyk guramasyna agza ýurtlaryň döwlet we hökümet başlanmagynyň 15-nji samitine sewitin ýurtlarynyň dünýä hojalyk gatnaşyklaryna işçen goşulşma ugruna bilelikdäki tagallarlaryň zerurdy gaýdyrly. Ilçiniň belleşi ýaly bu wagtda uly ustasy geçergilerine möhüm orun degişli bolup durýar. Mälim ýaly Türkmenistanyň, Qazaqstan Respublikasynyň hemde Iran Islam Respublikasynyň demir ýol edaralarynyň arasynda özara düşünşme hakyna üç taraplaryň ähtnama gol çekildi. Şeýlelikde Qazaqstan, Türkmenistan, Iran demir ýol geçerligisi boýunça taslama amala aşyrly. Munyň özi Türkmenistanyň iklimara ýollaryň çatyra hökmündäki derejesine putolanýar. Şeýlede hadar ýaka döwletleriniň arasyndaky gatnaşyklaryň üstünlügi bilen baglanyşly meseleler möhüm bolup durýar diýip ilçi öz çykyşynda belledi. Общей цели устойчивого развития региона, ОС, наших стран и народов. Спасибо за внимание. Masatda Qırğız Respublikasynyň ilçisi çykyş edip ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň samitine her iki döwürde emele gelen çalışmalarny ýagdaýlary ýeňip geçmek, döwrüň hökümlerine garşy bilelikde görüşmek meselelerine garalanyny aýdyp, ugurda öňde durýan wezipeleriň üstünlükli çözülmegine hemde bilelikdäki tagallarlaryň zerurdygyny belledi. Şeýlede ol ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň samitiniň ýurtlarynyň äger türlü energetika serişlerini has netijeli peýdalanmak, oňa agza ýurtlaryň ykdysady taýdan goşulşmagyny üçin etmek meselelerine garalanyny bellep, ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň ugurlar boýunça goňşy sebitler bilen hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň ösdürilmegini wajyp degine öňe çekdi.
Diplomat Türkmenistanyň başlyklyk etmeginde geçirilen samitin ýokary guramaçylyk derejesiniň üpçün edilenligi hemde oň üstünlükli geçirilendigini belläp, ulug logistika ulgamynyň ösdirilmeginiň ykdysady hyzmatdaşlygyň esasy ugurlarynyň birdigini belledi. Aýratyn aklimara giňişligine ykdysady sewda we maýy goýum ugurlar boýunça gatnaşyklaryň ösdirilmegine uly gyzyklanma bildirilýär. Şunuň bilen baglykda udak möhletleýin meýnamalaryň we taslamalaryň üstünlükli durmuşa geçirilmegine ykdysady hyzmatdaşlyk guramasyna möhüm orun degişirler diýip ilçi belledi. Soňra Pakistan Islam Respublikasynyň Türkmenistana adatdan daşary we dowluk tiýarly ilçisi Türkmenistanyň başlyklyk etmegine ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň 15-nji samitiniň ýokary guramaçylyk derejesinde we üstünlükli geçmek bilen maslagada gatnaşylan himmetini aýratyna hormatly prezidentimiz tüýsürekden gutlady. İlçiniň belleýişi ýaly taryhy ähmiýetli waka bolan bu gedekki samitde kabul edilen çözgütleriň we öňe sürülen başlangyçlaryň gurama agda ýurtlaryň ykdysat taýdan ötüşine we döwletleriň awadançylygyna gönükdirilenler. Şeýlede ol sewitiň çäklerine parahatçylygyň durnukly ötüşiň we howpsuzlygyň berqarar edilmegine Türkmenistanyň başlangyjy bilen amala aşyrylýan halkara ähmiýetli tatlamalara möhüm ornuň degişlidigini ygtady. Hususan Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjitiniň guruluşy we Türkmenistan, Awganistan, Pakistan elektrik geçirji ulgamynyň çekilmegi bu sebäpde ähli parahatçylygyň durnukly ötüşiň berkidilmegine aýratyn ähmiýetlidir. Diplomat çykyşynyň ahyryna bu ýerde döredilen mümkinçilikler üçin hormatly prezidentimde we umuman türkmen tarapyna hoşallyk sözlerini aýtdy. Soňra Täjikistan Respublikasynyň Türkmenistana adatdan daşary we dowluk tiýarly ilçisi çykyş edip, ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň 15-nji samitiniň ýokary guramaçylyk derejesiniň üpçün edilendigini we oň uly üstünliklere betlenendigi üçin hormatly prezidentimize hoşallyk bildirdi. Şeýlede ol ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň baş sekretaryny we maslagada gatnaşylary bu samitiň üstünlükli geçmegi bilen gutlady. Diplomat çykyşynyň dowamyny ykdysady hyzmatdaşlyk gurama agda ýurtlaryň hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny ösdürmek üçin äwrt uly mümkinçilikleriň bardygyny belläp, bu ýurtlaryň tebigy terişlerlere baýdygyny aýratyn ygtady. Ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň çäklerini ýoly goýulan hyzmatdaşlygyň ösdirilmeginiň oňa agda ýurtlaryň halklarynyň awadançylygyny we öňde durýan wezipeleri üstünlükli durmuşa geçirer diýip diplomat sözüni jemledi we hemmelere işlerini üstünlük arzu etdi. Soňra Türkiýe Respublikasynyň Türkmenistanaky adatdan daşary we dowluk tiýarly ilçisi ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň samitiniň öňü fiýratynda Türkmenistanyň prezidentiniň Türkiýe Respublikasynyň prezidentine ýokary döwlet syýlagyny gowuşduranyň üçin hoşallyk sözlerini mälim etdi we maslagada gatnaşçylary samitiň ýokary derejede geçirilmegi bilen gutlady. Türkiýeli diplomat çykyşyna ykdysady hyzmatdaşlyk guramasyna agda döwletleriň bilelikdäki tagallalarynyň netijesinde durnukly ötüş maktatlaryna ýetiljekdigini belledi we hemmelere üstünlük arzu etdi. Soňra Özbegistan Respublikasynyň adatdan daşary we dowluk tiýarly ilçisi çykyşynyň başynda hormatly prezidentimiz we ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň 15-nji samitiniň guramaçylykly geçirilmegine gatnaşçylary bu forumyň ören üstünlükli geçmegi bilen gutlady. Şoň bilen baglykda häzirki döwürde uzak ýyllaryň dowamyna toplanan tejribäni, almyň gazananlaryny, durly ugurlar boýunça ýetilen tepkitleri wagt etmek, ähli ugurlara häzirki zamanyň täzeçil usullaryny, sanly ulgam ornaşdyrmak meselelerine möhüm ähmiýet berilýär. Muň özi ykdysadyň ähli puwdaklarynyň şol sany durmuş derejesiniň okunly ötüşiniň esasy şerti bolup durýar. Ilçi sewitiň ýurtlarynyň arasynda netijeli gatnaşyklaryň ösdirilmegi we bar bolan mümkinçilikleriň tutuş adamlaryň bähwidine gönükdirilmegi ugurunda ýygydarly alat etýän hormatly prezidentimize hoşallyk sözlerini aýtdy. Soňra Russiýa Federasiýasynyň Türkmenistandaky adatdan daşary we dowluk tiýarly ilçisi Türkmenistanda ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň 15-nji samitiniň ýokary guramaçylyk derejesine geçirilmegi bilen hemmeler gutlady. Ilçi Russiýa Federasiýasynyň Türkmenistanyň sewit boýunça goňuşlyk hemde işin gatnaşyk saklayan hyzmatdaş bolup durýandygyny belledi. Ol çykyşynyň dowamynda Türkmenistanda uly üstaşyr geçerlileriniň işiniň kämilleşdirilmegine möhüm ähmiýet berilýändigini belläp, Russiýa bilen Türkmenistanyň arasynda ýük taşamak we ýoluşy gatnatmak boýunça sazlaşykly guralyň hereket edýändigini aýratyn ygtady. Şeýle hem diplomat Türkmenistanyň prezidentiniň Gülnogor, Günwatar, Demirgazyk, Günorta ugurlar boýunça geçerlileriň işiniň netijeli käteti eýe bolma ugurunda ýygydarly alada edýändigini aýdyp, bu tagallalaryň Türkmenistanyň Ýewrasiýa ikliminiň möhüm çatyry hökümindäki ornuny berkidýändigini aýtdy. İlçi sözüniň ahyrynda samitiň ören üstünlükli geçmegi bilen hormatly prezidentimizi bugünkü maslagada gatnaşylary ýene bir gedek gutlady. Soňra Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Türkmenistandaky adatdan daşary we dowluk tiýarly ilçisi Aşgabatda geçirilen samita ýokary guramaçylyk derejesiniň üpçün edilendigi üçin hormatly prezidentimize hoşallyk bildirdi we giň meşhurly forum üstünlükli geçmegi bilen hemmeler gutlady.
İlçiniň beýleşi ýaly Amerikada Türkmenistan bilen hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň ösdürilmegine uly gyzyklanma bildirilýär. Häzirki döwürde sany teknologiýalaryň ösdürilmegi netijesinde ýurtlaryň arasynda onlaýn tertibinde hyzmatdaşlyk gatnaşyklary ýoly goýulýar. Bu bolsa iki taraplaýyn we köp taraplaýyn gatnaşyklар üçin oňy mümkinçilikler üpçünedýär. Şeýlekem ilçi öz tarapyndan Amerikanyň Birleşen Ştatlary bilen Türkmenistanyň arasyndaky hyzmatdaşlygyň ähli uğurlary boýunça netijeli ösdürilmegi ugrunda zerur tagallalaryny etjeklikle ynandyrdy. Soňra Birleşen Milletler Guramasynyň Merkezi Aziýa üçin öňüňüş diplomatiýasy boýunça Sowet merkeziniň ýol başçysy Natalya German çykyş edip, ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň 15-nji sammitiniň üstünlükli geçmegi we Türkmenistanyň ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň sammitine başlyklyk etmegi bilen gutlady. Germanyň beýleşi ýaly sammitiň dowamyna kabul edilen çözgütler oň jemleýiji resminamasy Ewraziýa iqlimine durnukly ötüşiň, howpsuzlygyň we parahatçylygyň berkidilmegine oňyn täsirini ýetirer. Şeýle-de ol Birleşen Milletler Guramasynyň Türkmenistanyň başlanjy boýunça Birleşen Milletler Guramasy bilen ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň arasyna hyzmatdaşlyk etmek hakynda kararnamany kabul edendigini we oň tutuş dünýä ýurtlary üçin taryhy ähmiýetli resminama öwürlenigini aýratyn bellädi. Munyň özi Sowetiň ýurtlarynyň dünýä hojulyk gatnaşyklaryny utgaşmagyny, özleri hyzmatdaşlygyň ösdürilmegini öpçün eder. Şeýle-de Birleşen Milletler Guramasynyň Merkezi Aziýa üçin öňüňüş diplomatiýasy boýunça Sowet merkeziniň ýol başçysy çykyşynyň ahyrynda hemmelere ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň sammitiniň ösdürilmegi geçmegi bilen ýene bir gezek gutlady. Soňra Birleşen Milletler Guramasynyň Türkmenistandaky hemişelik utgaşdyrjysyna söz berildi. Ol ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň 15-nji sammitiniň ýokary guramaçylyk derejesiniň üpçün edilendigini, onuň uly üstünlük bilen geçendigini aýratyn ýytady we hemmeler gutlady. Birleşen Milletler Guramasynyň Türkmenistandaky hemişelik utgaşdyrjysynyň belleşi ýaly ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň sammitinde kabul edilen çözgütler öňde durýan wezipeleriň üstünlükli ýerine ýetirilmegini aýratyn ähmiýetli boljakdygyny ynam bildirdi. Bu urda diplomatik wekilhanalaryň we Awrail harkary guramalarynyň alyp barýan işlerine möhüm orun degişlidir. Şunun bilen baglykda ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň sağlaşly we netijeli häýeti eýe bolan Sowetliň ykdysady düdüm hökümindäki oruny putalandyrmak meselelerine möhüm üns berildi. Şeýlelikde sowda, ula we aragatnaşyk, energetika, syýasatçylyk, durmuş ulgamy, ekologiýa, ilm, maliýe, bank işi uğurlary boýunça gatnaşyklaryň ösdürilmegi şunyň möhüm talaby bolup durýar diýip belledi. Soňra Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň Türkmenistandaky merkeziniň ýol başçysy ilçi öz çykyşyny ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň 15-nji sammitiniň üstünlükli geçmegi münasibetli hormatly prezidentimize we hemmeler gönüktirilen gutluk sözleri bilen başlady. Häzirki döwürde ýurtlaryň gatnaşyklarynyň ösdürilmegi, ykdysady ösüşi, zähmet öndürjiliginiň ýokarlanmagyny, geljegi uly bolan taslamalaryň amala aşyrylmagyny, oňa ykdysady hyzmatdaşlyk guramasyna agda ýurtlaryň degişli düýümleriniň gatnaşmagyny şertlendirýär. Şeýlekem ol öz çykyşynda ykdysady hyzmatdaşlyk guramasyna agda ýurtlaryň arasynda pandemiýa ýokanjyna garşy görüşmek, onuň Sowetiň ykdysadyna ýetirýän yaramaz täsiriniň öňüne almak boýunça hyzmatdaşlygy putalandyrmak, hususan da öňüne vaksinasiýa uğurlarynda maglumat alşmagyny ýola goýmak hakyndaky çözgüdüň kabul edilendigi bellenildi. Şunun bilen baglykda ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň Aşgabatda geçirilen 15-nji sammitinde gadanan laşyklaryň kabul edilen çözgütleriň ýurtlaryň arasynda ýola goýulan hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň kuwatly we hil taýdan täze itergi bermäge ukyplydygy bellenildi. Munyň özi ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň giňişliginde dünýä hojalyk gatnaşyklaryna işen goşulmakda aýratyn ähmiýetlidir. Şeýlekem bu çözgütler sewtary we iklimary meseleleriniň oňun çözülmegine özüniň täsirini ýetirer. Bu ýerde guralan maslahat tamamlanandan soň oň gatnaşan diplomatlar, halkara guramalarynyň ýol başlary soňky ýyllarda sağlaşykly ötüş ýoluna düşen Aşgabatyň binagarlyk keşfi bilen bir betew sağlaşyk emele getiren işowur merkezli garaw myhmanhanasynyň guruluş we bede gaýratynlyklary onda döredilen şertler bilen tanışdylar. Soňra olar toý taşagynyň bir supranyň başyna jemlendiler. Bu ýerde hödürlenen hyzmatlaryň we taýýarlanan tagamlaryň aýratynlyklary bilen tanışdylar. Bu ýerde myhmanlara tagamlar hödüredildi. Olar giňden ýazylan bereketli defterhanyň başyny Türkmenistanyň hormatly prezidentiniň ýol başçylygynda gadanýan üstünlükleri barada gurrun etdiler. Bu özlerine bildiren hormat üçin tüýs ýürekden sag bolsun aýtdylar. 2020-nji halkara parahatçylyk we anlaşmak ýylyna Türkmenistanyň Sowet we dünýä derejesindäki awraýy has martya köp uğurly gatnaşyklarynyň gerimi gün saýyn giňelýär. Şu ýylyň 28-nji noýabryna ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň döredilen gününe Aşgabatda hormatly prezidentimiziň ýol başçylygyna geçirilen ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň agza döwletleriniň ýol başçylarynyň 15-nji sammitem muň aýdyň suwtnamasydyr.
Yuqur dereceli waqanyň hut gurumanyň binyad edilen gününe geçirilmegi barada başlangyç hormatly arkadagymyda degişlidir. Türkmenistanyň daşary siýasatyna ykdysady hyzmatdaşlyk guramaty bilen özari hereketleriň hasy ösdürilmegine aýratyn ähmiýet berilýär. Gurumanyň agda ýurtlarynyň döwlet hemde hökümet ýollaşylarynyň ykdysady hyzmatdaşlyk guramatynyň baş sekretarinyň gatnaşmagyna geçirilen bu ýokary dereceli forum dünýä medeniýetynyň gün tertibine möhüm häsiýete ýa boldy. Halkara dereceli ähmiýetli şäherden geçirilen barada milli sebit hemde dünýä dereceli habar beriş terişlerine ýaýradylan habarlar muň şeýledigini nowatda gedek tasdiklady. Giňerimli şäheriniň hemme taraplaryny şöhretlendirmek maksady bilen gurama agda döwletliň şol sany beýleki garaşly köpçüliklerin habar beriş agentlikleriniň 100-den ugrak wekiller gatnaşdylar. Şunlukda ýokary dereceli bu şäher Türkmenistan bilen birlikde Azerbaýjanyň, Iranyň, Täjikistanyň, Türkiýanyň, Özbegistanyň we beýleki birnäçe ýurtlaryň tele ýaýlymlary arkaly göni ýaýlymda da ýaýwanlandyrly. Bu ähmiýetli şäher barada habarlar ykdysady hyzmatdaşlyk guramatynyň ýurtlarynyň ýakyn günnegar we garaşly döwletleriň arkalaşygynyň döwletleriniň enşemetiniň Russiýanyň habar beriş terişlerine beýleki habarlar agentlikleri, gazetler, belli internet neşirler tarapyndan giňişleýin şöhretlendirilýär. Garaşdyda baky bir tarap Türkmenistan ýürüte işlem taýýarlanan konsepsiýanyň esatyna bu awraýly halkara düzümine başlyklyk etmeginiň şäherlerine sebit derejesinde durnukly ykdysady ötüş üçin etmäge, gurumanyň giňişligine özara bähwitli hyzmatdaşlyk işeňleşdirmäge hemde oň şäherini giňeltmäge. Ähli umumy dünýä hojalyk gatnaşyklaryny goşulmagy şuňlaşdyrmagy gönükdirilen bu jogapkärlik wezipany ýerine ýetirmäge hemme taraplaryň oýlanşykly, anyk netijeler gadanmagy maksat edilýän köp ogurly şemeleşmesini açyp görkezýär. Nowatdaky sammityň ýokary guramaçylyk derejesine geçirilmegi we oň halkara medeniýetyny giň setlenmäge eýe bolmagy, Türkmenistanyň halkara gatnaşyklarynyň işçen gatnaşyşy hökmünde ikrar edilen awraýly gurama bolan ykdysady hyzmatdaşlyk guramatynyň düzümine bu guramanyň agda döwletleriniň arasynda durly ulgamlardaky giňerimli özari bähwitli hyzmatdaşlygy ösdürmek, ykdysady hyzmatdaşlyk guramatynyň dünýä derejesindäki orna hasy pugtalandyrmak ugrunda gyşarnykdan çykyş etýänliginiň ýene-de bir aýdyň subutnamasydyr. Ykdysady hyzmatdaşlyk guramatynyň paýtagtymyzda geçirilen 15-nji sammiti halkara jemgyçiligine uly gyzyklanma döretdi. Muňa sammitiň dowam edýän wagtyny we ondan öň bu halkara şäher dogrutyna dünýäniň birnäçe ýurtlarynyň köpçüliklerini habar beriş terişlerine giňerimli habarlaryň berilendigem şaýatlyk edýär. Ykdysady hyzmatdaşlyk guramatyna agda döwletleriň ýollaşylarynyň nowatdaky duşugy bilen baglanşykly şäherler dogrutyna gipleşikler we habarlar taýýarlamak üçin ýurdumyza gelen daşar ýurtly jurnalistler dar habarçylar bu sammitiň oň bilen baglanşykly şäherleriň ören ýokary guramaçylyk derejesine şeýle-de sammitde aranyp matlahatlaşylan meseleleň we ony kabul edilen çözgütleriň diňe bir gurama agda döwletleriň däl, eýsem tutuş dünýäniň ykdysady ötüşine täze badalga berjekdigini öz teleradio ýaýlymlaryna giňden beýan etdiler. Sammitin bir tarap döwletimiziň paýtagty Aşgabat şäherine geçirilmegi, daşar ýurtly jurnalistleriň dörejelikli işlemeklerine öz bolşly goşunt boldy. Köpçüliklerini habar beriş terişleriniň wekilleri dowlatlygyň doganlygyň paýtagtyna şeýle ähmiýetli halkara şäheriniň geçirilmeginiň bu sammitiň işine öz bolşly aýratynlykdygyny bellediler. Daşar ýurtly jurnalistler ýokary guramaçylyk derejesindäki sammitde işlemäge döredilen mümkinçiligi uly baha berdiler. Hormatly adamlar, ene bolsa ýurdumyzyň welaýatlaryny we paýtagtymyz Aşgabat şäherine şu gün 29 noýabrda saat 20-den 30 noýabrda saat 20-çe boljak hawa barada Türkmenistanyň hawa maglumatlygynyň berýän habar bilen tanış bolun. Balkan vilayatyna azken bulutly hawa bolup, gün ortadan telesekunda 9-14 metr etýän şemal öser. Hawa gejesine 6-11 gradus, gündüzüne 19-24 gradus maýly bolar. Ahal vilayatyna azken bulutly hawa bolup, gün ortadan telesekunda 7-12 metr etýän şemal öser. Hawa gejesine 4-9 gradus, gündüzüne 17-20 gradus maýly bolar. Mara vilayatyna azken bulutly hawa bolup, gün ortadan telesekunda 5-10 metr etýän şemal öser. Hawa gejesine 3-8 gradus, gündüzüne 16-21 gradus maýly bolar.
Liverpool ayetine azken bulutlu hava olup gün ortadan oradan teylesi günte 6-11 metre etken şemal ötür. Hava gecesine 2-7 gradus günnüdüne 15-20 gradus maylı olur. Daşud vilayetine azken bulutlu hava olup gün ortadan oradan teylesi günte 7-12 metre etken şemal ötür. Hava gecesine 1 gradus soğuktan 4 gradus etken mayl, günnüdüne 12-17 gradus maylı olur. Paytahtymyz Aşgabatda azken bulutlu hava olup, gün ortadan oradan teylesi günte 8-10 metre etken şemal ötür. Hava gecesine 6-8 gradus günnüdüne 19-21 gradus maylı olur. Yurdumuz oyuncu noyabr ayının 30-na magnetik hadisasynyň gowşuluk täsirli bolmagyna garaşylýar. Eziz vatandaşlar, göz pasyny günüň dowamyny howanyň derejesiniň ýetgeýänini nazar alyp, pasynyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, şeýle-de häzirki wagtda howada tozan bölejikleriniň kadadan 8 göterim artmagy bilen baglanşykly howa şertleriniň adamyň bedenine getirip biläjek oňoýsuz täsirleriň öňüne almak maksady bilen agyz burun örtügini ulanmakly maslahat berýär. Mehriban eleşler, bulary berek berje etseňiz ýylyň islenip pasynyna öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen Watan Habarlary gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwrüne ata watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda ötüşleri betlenýär. Ähli ötüşleriň özünde bolsa halkyň bekfidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.